76-njy jelese sorag-jogap bölüminden Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman ogullarym. Adamyň amaly dogry bolandan soňram niýet beter möhüm zat. Niýetimize beter gaýym bolmaly. Her bir ýagşy iş etmekligimizde diňe Allah Tagalanyň razyçylygyny gözlemeli. Şu utugy açypda-da diýýär-de, Ve nahfidu, Ýa Allah, sen üçin hyzmat etýäris. Ýa sogap üçin, seň rezaýatyň üçin, ýa Allah başga maksat ýok. Eger şeýle bir niýet bilen ýagşylyk etsek, sogap etsek, haýyr etsek, ertir kyýamat güni öňümizde inşallah gözleşip durar. Ýok, etýän işiň gawy işler. Ýöne etýän gawy işiňde adyň yzynda bolsaň, abraýyň yzynda bolsaň, etýän işiň dogry ha, dogry işdi-da. Ol iki işi egri, bilýäňmi? Işi egri adam gelip-de görseň manysyny görýäň-da, haýyr etýän diýip ýör, bilýäňmi onuň Haýrat etýär diýip ýör, emma Kuranyň aşagyndan adam geçirýär. Ähli sünnetde ýok-da. Sen iki haýyr etýän diýip-de bar hem şerigatyň tersine bir zat etseň, musulman doganym, ol şerigat boýunça edilen haýyr iş, Niýet dogry bolman soňra, tertip dogry bolman soňra ýarym ýa peýdasy ýok musulman dogan. Şonuň taýdan orasa niýet dogry, orasa amal dogrulamaly, ondan niýet dogry musulman dogan. Şoňa gaty habardar bolaýyn inşallah. Hop ýaňy ferzin matdy. Oldy gelmän nu. Taýda bir musulman Ferzin gelmedi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salam alaikum. Wa alaikum assalam. Musulman gawmy? Sesim barýarmy ahunada? Barýar, barýar. Salam atýarsyň. Elhamdülillah. Sag Hudaýa şükür. Da musulman doganym, soragyňy aýda. Ahunada bir soragym bardy. Hawa. Bir tebliğ barada. Hawa. Bir siz şu forum tebligat edip görsüňiz. Hawa. Siz aýtýarsyňyz, dagy ulumada, ulumala da aýtýar. Hawa. Sizde tarafdaryňyz bar, olaň da tarafdary bar. Dogry. Netije keşinde bar. Näme bolmaly? Netije keşinden siz Indi netije keşinde bar, näme bolmaly şu tebliğ etmekligiňizde? Netije keşinde siz yzarlaýaňyz, şyň yzy nirä barmaly? Näme bolmaly? Şu moratda bizlere jogap berersiňiz. Men türkmen idarasynda biz aýdyp dur, olar aýdyp dur, yhtilaf bolup dur. Şuň yzy näme bolmaly diýen. Hawa. Köp tutmandy Zaman üç haldan taryf Geçen geçipdir. Geljekdi, geljek gelmejek maňa saňa belli de. Esas zaman şu zaman ha. Geçenlerden men geçipdir. Günäden bolsam istiğfar etmeli, utaýyna istiğfar etmeli, ýagşy işine şükür etmeli. Geljekde näme bolar, ne form bolar, oňa biziň bernamamyz ýok ady, din ugurda, diýanat ugurda. Ýöne möhüm terim zat, şu wagt zamana hal men wezipem näme? Mesuliýetim näme? Men merhile evvel şoň pikirimde bolmaly. Şol geljekde Türkmenistana näme bolar, nä forum bolar, düzelermi, düzelmermi, milletiň yzy niräk barar, uruş bolarmy, o tasy ertir çykjagymyz belli däl. Ýene bir sanyda näme boljagy-da belli däl. Onuň üçin aýdýan, men şo bolman ahun, bolman barahym bir ruhany ki okypdyryn elhamdülillah öz gazaryma görä, meň wezipem näme ştada? Tebligy din. Aýtmaklyk, diýmeklik. O zaman ol netije näme bolar? Men netije bilen men kefim bilen netije näme? Netije Allah Taala. Täçüdin dogan ne diýýär? Entel mukaddim we entel muahhir. Ýa-da öňe sürýän sen, yza sürýän sen diýipdir. Öňe sürjek Hudaý Taala, yza sürjek Hudaý Taala. Ştada men wezipem şu ki men öz amalymyň habardar bolaýyn, ahlasyma habardar bolaýyn, Ahlagymy habardar bolaýyn. O Hudaý Teala geljekde ol ol oň işi da biziň işimiz däl. Pygamber pygamber bolup öz ýakyn gardaşyna hidaýat edilmez. Ýöne meň gözümiň öňünde şu çekýän zähmetimde bir hadys bar, men beter şo gözümiň öňünde. Hadys näme diýýär bilýäňmi? Bir tarapdan gorky bar, bir tarapdan bir söýgi bar. Gorkuda 159-njy aýat Sure Al Imran baryp okaýanda. Ol ulamalar ki haky bilip durup basyrýarlar, kitapda belli bolandan soňra ulaike yel'anuhumullah şu ulamalar Allah Taala lanet eden ulamalary we ynsyjan hem şu lanet etjek diýipdir. Biz şondan gorkýarys. Geljekde näme bolar men öyle işim ýok. Men öz lanatda galmaklykdan gorkýan. Geljek Allah ömür berse men kän bernamalarym bar. Kän marahym bir gawy zatlar bar, mekdep ýörtjek, ony etjek, muny etjek, türkmen iliň men nejatyny çalyp berýän ýolumda görýän. Ýöne awal başdan şu wagt men eger şu etmeli işimi etmesem, maňa nejat ýok, musulman dogan. O tarapdan hadysda-da gelýär, Izâ zaharal fiten, fitneler zahyr bolsa, bidgatlar zahyr bolsa, men ýarany Muhammed aleyhisselam sewilse, ol iki bilip dur, alym ylmyny aşgär etsin, aşgär etmese Allanyň lanaty, perişdeleriň lanaty, ynsyzynyň lanaty şol ahuna bolsun diýip pygamberimiz. La yakballahu lahu sarfa wala. Alladan farzyny kabul etjek, nefilini kabul etjek. O zaman men wezipem şu wagt şu ki, men elimden gelýäni edeýin. Geljekde netije Hudaý Teala özi näme etse eder. Ýöne Pygamberimiz aýdan kepi bar, Men iltemese ridan nasi bi sahatillah. Her kim Allah Teala, her kim adamlaryň razyçylygyny gözlese Allah. Her kim adamlaryň razyçylygyny gözlese şerigaty depeläp diýär, näme bolar? Sahitallahu aleýh. Allah şol adamdan narza bolar, we asfata aleýh. Ol razy etjek bolanam bar şerigat depeläp. Hudaý Teala olary narza eder diýipdir. Emma ýok. We men iltemese ridallahi bi sahatin nas. Her kim Allah razy bolsa bolýar, adamlar narza bolsa bolsun diýip dursa, razyýallahu anhu, Allah Teala adamdan razy bolan, we arza anhu, narza edenleň bar. Hudaý Teala olary razy eder, hatda şoň bolup berşini, kefini, sözüni owadanlap-da Hudaý Teala şol adamy ýüze çykarar diýipdir. Onsoň şo taýdan bar, meň gözüň öňünde şol aýat bar, lanatyň astynda galjak ýa, şo pygamberiň aýdany bar, Farzyny-da kabul et, neflini-de kabul et diýipdir. Meň wezipem şo, geljekde netije näme bolar men biljekkä, ýöne şo pygamberiň aýdany ýakyn, men zindigimde şo görüp durun şony. Her kim Allatagalaň razyçylygyny gözläp, adamlar näme diýse diýsin diýip dursa, Hudaý şony öňe sürjek diýipdir. Elhamdülillah Hudaý Tagala köp şükür Hudaý Tagala öňe sürgüli. Emma ol adamlar hem ki şerigaty depelediler. Awal türkmen ilatynda nagt ahun bolan sylag hormaty bardy. Pygamberimiz onuň hakynda aýdypdyr. Ol Hudaý Tagala narza bolar. Ol adamlar ki şolar razy etjek boldular şerigata ters. Hudaý Tagala ony narza eder diýipdir. Men hakda muny şu görüp durýan. Sözüň gysgasy musulman doganym. Men aýende Türkmenistanyň Diýanat taýdan ötürmeklige Gaw-gaw bernamalam bar. Ýöne men aýanda mesul däl. Men şu wada mesul, men şuny bilýän musulman doganym. Başga musulman doganym, aýtjak soragyň bolsa. Jazakumullah ahundada. Ahundada. Jan. Başla ahundada bir laýza. Bir şumat sorag zat bolanda, şu laýwa haýyşdan bir neferi getir. Sen iki neferi getirýäň, jagyr-jugur aslan ses nämedigi belli-dä. Gözüňe döneýin. Sen şumat bir nefer getirýäň gapdalyndan ol ses interneti zeýif bolýa biriniň bir ses gaty wesl bolýa. Sen tekme tek getir da. Bir birden getir. On ýene birini getirýäň oň internet dogry dä aňyrsynda gyk-jyk bolup dur näme nämedigi belli dä. Tekme tek getir ahun däde. Çäşme inşallah çäşme. Bolýa seýit inşallah. Jazakumullah. Taňryýalkasyn. Harun sen gowmy? Salam aleyküm usta. Salamatçyk. Bolan Hudaýa şükür özüňiz owadan. Başla usta daşarda otyn bark ýanyp sönýär ptada. Jany rahat. Usta bir haýyşym bardy men şu a şu Hajy Nebit diýdi, Molla Hemze diýdi, ýa o häki Seýfiýe mi näme mi kellesi togalak, häki papak ýeser. Ýa beýdimi? Şolar aý adamyň jany ýanýar ha bir Şulaň zadyny gözläňde küllen tohinden başga zat ýok-a. Ýok, haýyş etýän o-da. Şulaň asyl laýwyna girmek dogrudy. Beriň o-da. Sen şoň sellesine degme, sellesine istigfar et. Dogry bir şemsiz selle orapdyr. Iliň arasynda ýok zat. Menä pygamber şol selle barlygyny bilemok dogrusy. Bir geň zat orapdyr diýýäň. Menä gören zadym däl. Ona sen istigfar et, onuň sellesine zat diýme. Jan kabul etýän, ona gynansam-da ihanet kän etýärler, hawa. Ýok, şula seň laýwyňa gelip-de, özlerine şu tamam seň laýwyňdakylar milletde birentekle bardyr-a, gürrüňe hor ýanak, şoňanam eý gelip zat etýärler, laýwyna bar, gel. Şular aslyn sizden haýyşym şu aslyn şolaň laýwyna baryp-da berme, ýa jabap-da şulara zat edip bek dogry dä diýen-dä men. Ýok, ýok, men olaň laýwyna barjak bolup duramok, ýöne Allatan nesip etse şu erte agşam şu Gafurjan bilen barmak bolsa Göreýli näme diýýär musulman doganlar öwreneris inşallah. Bolýamy? Ýo live-ne barjak däl. İnşallah. Awa. Ýene boldy inşallah. Jan. Jan. Bir gazmany. Tanyşlaň bir aýrylanda gabr gazmana gitdik. Şonda bir defa gazamyzda. Aý bir ýarym metr gitmäkäk suw çykmana durdy. Onam bir metr aňyrrakdan ýene gazamyzda ýene suw çykdy. Onam üçülenjini gazamyzda beýrek, beýrek gidip gazdyk. Şonda onam aşagyna baramyzda içki çukury gazjak bolup dukak, aşakdan süňk çykdy onam. Munda haý pil defende bardyr, şartyllap döwüldi bu. Ses, najur ses geldi-de süňki döwülende. Bular näme etdi, o gabyr gazýan üýşürakam bir guşede bardyr, göm, eý baba men soraýyl diýdim, dogry bolýam, bolmaýam şi. Ýo, dogrudyr diýip bardyr, guşejikde hemmesini üýşürakam içki çukury gazyp goýberdi. Näjüre bolýar şu? Ha, şol etişiňiz dogry. Wagtyky gabyr gazýarsyň, gapdaldan süňk aňrybaý çykýar, şony ýygnaşdyrýaň gapdajynda goýup, tarapyny gömüp goýýaň. Eden işiňiz dogry. Ha, dogry. Dogry. Bolýar, tamam ussat. Jezakumullah. Sag bol, sag bol. Taňryýalkasyn, bolýar. Jezakumullah. Hoş. Hop ýazgylara baraýly. Gördüňizde bir musulman doganymyzyň ogly tesadüf edip aýrylypdyr. Onsoň vurup-da şoň ölmekligine sebäp bolan adamda biýmesi ýok diýýär. Näme etmeli? Şol adamdan almaly. Şol adam ýeke behar näfi şoň gatlyna sebäp bolupdyr. Şe biýmeden bolsun, şe gaýry biýmeden bolsun. Şo bendäň boýnuna şo bendäň diýetini bermek. Ondan şo taýdan bärden nagadar güzeşt edip bilse güzeşt etsin-de, başarsa külden güzeşt etsin-de, Allah razy bolsun diýip olakan sogaby galar. Bagan ýogy bolsa, tapmaz bolsa, diýet berjek diýip ýerden, ýurtdan, mülkden çykjak bolsa, Bu tarapda bagyşlamaklyk gawy. Ýa bolmasa ýeňil-ýelpiräk almaklyk gawy. Ýok, bary bolsa, zady bolsa, aljak bolsa bar ahym. Ýogy-da bolsa günäde, aljak bolsa şol bende şoň hakyny tölemeklik şoň boýnuna. At çapgyn musabaň jaýydasy musulman dogan. Dogry däl. At çapdyrmaklyk gawy zat. Pygamber sallallahu öz bir mahsus bir şahyna aýdan gürrüň bar ki, El haýru maqudun haýr atlaň maňlaýyna ýazgyly ta kyýamatça diýdi. Ha muňa gürrüň ýok. Ýöne at çapyp eke şu gün edilip dur, gumar bar. Otada bar ahim, hediye füge diýmäýin. Hediýeden barym bak görmek şu baran ýerinde. Gumar bar zatda. Haýsy bir ýerde günäkärçilik bolup durka, Sen şu günäkärçilik etmeseň-de, emeli taýdan täýit, inäni kem, 119-njy aýat, şeýlemi, bir däl, ýok. 140-njy aýat, Sure-i Nisa'da, Tefsiri Kabuly, haýsy bir ýerde bir şerigatda ters zat bolup durka, niýetim dogry diýip sen şu tarap barsaň, Hudaý saklasyn munafyk diýipdir. O zaman at çapgy bir zat ki özi gumaryň özüniň manasy düzülişiniň özi şeýle. Şaýat sen at çekýän bolmadyň, şoňa men şa sen şaýat sen gumar goýýan bolmadyň, bär surat. Şo jele teýkişler şeýle gyzy ters bolupdy. Sen şo zady goşulyp şerek etme musulman dogan. Sen şo günäler şerik. Muny asyl dogry. Talyp musulman doganym iman ahnafyň ýanynda näme diýip aýdýar? Iman diýýär Hanefi mezhepde tasdikun bil kalb we ikrarun bil lisana diýilýär. Ýürekden ynanyp diliň bilen aýtmaklyga Hanefi mezhepde Maturidide şoňa iman diýilýär. Amal başga bir zat, iman başga bir zat. Näçe goýaman, bir adam ýürekden ynanyp-da diline getirýär dämi? Şoňa musulman diýilýär. Namaz okymasa-da oňa kafir diýilmeýär. Oňa fasyk diýiler, fajyr diýiler, porum-porum höküm berler, ýöne kafir diýilmez musulman. Haftada bir musulman doganym diýipdir, men iki däne gyzym bar diýipdir. Diktor bilen palan iý diýip aýtýar. Müşkil ýok musulman doganym. Diktor bilen öz tertibine görä, bärde dogaňy edersiň, zadyňy edersiň. Galba Mufti Merdanyň ýanyna şoň hakynda bir jan girjek girjegindemi, şo wagtda bir doga bar şoň ýany, men bu zatdan başym çykanak. O dogany alsaň, belki maddy taýdan, mänewi taýdan, şo esbap taýdan, iýme taýdan, içme taýdan Haýsy bir zat indiki dükdere tejwiz etýä-de şu forma bolsa, şüjre bolsa, şuny etseň, şeýtseň, oglan bolýa, ýagny gyzyň ýerine diýmeklige. Allah tewekkül edip etmeklikde hiç bir irat ýok. Aý faktor ýene geljek bolup başlady. Aý faktor ýene geçireydi, o soragy soraýan. Ýene kim getirdim? Alyp tutdum. Iki giden gurmana. Salam Ahun ede. Waleýkim salam. Maşa Ahun ede tubara geldim bagşla. Hawa. Ahun ede bagşla urdu bar geldim. Ahun ede oglandan bir soal bardy. Hawa. Eee bir kamyondar adam zekatyny berjek bolýar. Bir de işlän puluny Ahun ede bir forum e, suwaryjy alýar. E, bazardan dahyl şäher tükenjik alýar, öý alýar. Ha. Mudam da borçly onuň, mudam da bergili. Mudam da bergili. Gysti alýar da. Dogry. Ona ahun ede onuň şu zekaty näme mebna bilen hesap edilýär şuň? We de bir gürrüň bar. Şol adamyň näçe tane maşyny bar? Bir maşyn iki maşyn barmy? Bir barisi bar. Fakat şomy? Hawa, bir barisi bar, onam şundan işläp, eee öýjagaz alýar, suwaryjyk alýar, gyzyljyk alýar. Hulasa onam şuny, onam oglanjyklarda kiçijik, aý palanyň adyna, bu palanyýa goýjak. We de Elbetde o zekat bermäýin diýip zat ýok, näjek bolýar şuny bir. Eger niýeti zekatdan gaçmak bolsa etýän iş haram. Ýok. Garyplaň hakyny Ýok, ýok, ýok. Gulak asma. Garyplaň hakyny ýol oýnap iýip oturan adam. Ýok. Zekatdan gaçmak niýeti ýok. Öz Rahim Hulasa, näkim oglundan şu öý diýip alýar. Gyzyndan şim diýip alýar. Hawa. Munda muşkil ýok. Eger niýetinde şo bolmasa ilat ýok. Aha. Ýok, şu näme mebna bilen hesap edilýär ahun näde? Näme mebnagy? Haýsy niptany mebnagy ýok oň? Ýok, meselem, näme hesap edilýär? Şuň karkerde salýanysy hesap bolýarmy? Şony belli karkerdini hesaplamalymy? Bir bir däne maşyny ki işläp ýä, ol günoňşukdan çürin, onda zekat ýok. Iki maşyn bolsa, üç maşyn bolsa ol iki ikiden beýläk başlaýar. Bir däne iki bana hem işläp ýa günoňşukdan çürin, oglanşyň iýjeginden çürin, maşyndan çürin, bir zadyndan çürin, oň zekaty ýok. Aha. Pes bir däne maşyn bilen zekat düşmeýär. Oňa da bir däne dehton bolsun, bir däne hijaçarh bolsun, bir däne habar bolsun. Haýsy bir däne maşyn iki bar ahim özleri şony işde şoňda işläp kesip ýerler. Onda zekat ýok. Iki däne hijaçarh bolsa indi fark etdi. Awalkydan berme, ikilenjiden ber diýýär. Ikilenjiden de berjek bolsaň, o näme diýýär? Iki suratynda ber diýýär. Ýa man dükanyň da gürrüňini aýdyp berýän bolýar. Dükanda da şeýle. Tarabyň bir sany dükany bar, şo dükana deramat edip gelip ýa. Indi aňyrda dükany bar, ejara berýär. Dükany bar, bar şonda barsaň pasajy bar, 40 sany däne. Olarda näme etmeli? Iki ýoly bar. Ýa şo dükanyň deramadyndan, maşynyň deramadyndan kyrkdan birini bermeli. Ýogsa-da şo pasajdan, dükandan ýa şo maşyndan hemmesini gyýmata urmaly, soň kyrkdan birini bermeli. Boldy ahun ede. Ahun ede ýene bir haýyştym elbetde fakat. Men diýen şu käbir oglanlara käbir oglanlar gelipdi live-de munazara etjek ýa bir zat etjek. Men diýen şuny bir hususy öýde, hüjrede bolsa gowy bolmarmy şuny ýaly zatlar. Häý. Gelipdi. Maşatjan. Gelipdi ptada göre men şu men keplesem seň sesiň gat bolýar, sen kepleseň meň sesim gat bolýar. Emma şuny bir öýde bir ýa işim ýok hüjrede bir zatda bolsa şuja gowy bolmarmy? Maksatjan, bolmalyň özi şo. Aslyn hiç ehtiýaç ýok. Fezaý mejalisada agzalsyn diýseň aslyn geregi ýok, eşidýäňmi? Biz awal işläp munazara etdik, hiç kim habarda bolman galdy. Ola hä şu ýalta gyz ahmyr çörek bahana. Bula munazara gelmek niýeti-de ýok, geljek-de däl. Bulaň hemmesi ýol oýnaýarlar. Şeýdip bar Fezaý mejazynyň suratynda şulhat kesip ýörler. Bulaň maksady munazara däl. Bulaň niýeti şol milleti bar ahyry alaň-talaňa salmak. Geljek bolsa ýok näme iş var? Şony aýdaýyn. Boldy inşallah boldy. Şony ýene bir öýde hüjrede bolup bir rahatrak bolar. Bolýa ahun Allah jazaý haýyr bersin. Rahatça işi bar, rahatça. Gel hamda Hamaýat bolmaly, gelen bol inşallah. Boldy başlatsa. Bolýa ahun Allah jazaý haýyr bersin. Assalamu alaykum we rahmetullah. Assalamu we rahmetullahi we berekatuh. Ölülere sadaka berseň haram. Mundan inşa story goýan bolýan. Bu gürrüňden indi ýadaşdyk da. Mundan el çekeýin. Tane bir Müslüman dogan sorapdy ki cennete girsek dünýeden kepläp başarýarmy? Cennetde haram adam bar. Fi cenneti yetesâelûn. Cennetde oturyp haý gürrüň ediljek. Ýetenazauna fiha la lagwun fiha ýetenazauna fiha ke'sen la lagwun fiha we la ta'tim. Aý oturyp dowara hem şohy ediljek, zat ediljek. Halal zadyň bar diýen musulman dogan doga etşeler aşaýyl sagaman. Şu ýalançydan sagaman aşyp bolsa Allah Taala halanyň berjek musulman dogan. Halaly men getirmeýän diýip dur musulman dogan. Nowa doňuz inşallah nowa görä gelersiň. Etekden gaýtýan umumy suratynda. Hop, başa. Doňuza eliň degirmeklik konşkabi näjije hadymy fark etmeýär. Haram zat musulman doganlar. Haram zat. Biz hiç ondan oňa el degirmeli däl. Başla. Salam aleyküm ustad. Aleyküm selam ve rahmet. Salam atıyorsun. Gorun otun. Ya ýaňda geldim ustad. Ýöne bir ýene bir sorag geldi maňa. Gürläp bir e, Hawa. Ustad men näçe ýyl mundan öňçe tagryban e, bir ýyl ýalakda tagryban men gije bir gezek Hazreti Muhammed diýişime girdi. Küllen eýwanymyzdan aşak garşym bakyp, ýaşyl eginbaşly, ýüz-göz nurana. Ondan doga edip otyr, Näme pygamber jan, näme bolýar diýemde, kyýamat gopjak bolýar diýip, şeý diýip aýdyp, yzyndan dogasyndan soňra birnäçe gije soňram ýene-de kyýamat gopdy diýip bir ses gelip, şeýtdirip näçe ýolam şejere şeýat dişi ittifak düşdi. Şuň bir bir hikmetini, täbirini biljek bolýan nädire nädire şeý. Täbiri sen şi dinde diýanatda sorap düşünip hedaýatyň artjaklygy inşallah taala. Aha, dogry dogry. Hawa. Tamam ahun dede. Jazakumullah. Eliň agyn. Bolýar. Han oglan sesimi eşitýäňmi? Salam aleyküm. Mansurjan, ýaň getirmeýän diýdiň, indi getirdim, indi kepläň az. Allah saňa towfik bersin. Ýaň getirmeýän diýip getirtdiň, indi kepläň gurban bolaýyn. Hop. Hop. Muhammed. Öyle. Hocam naba nile orada. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hany olan gowmy? Sesiň gelmeýär. Sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Ýa musulmanlygym bolmady. Abujan ne gesin bir ýoksam aýtsam. Abujan ertaşamda muruň açypdyr. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Salam muhterem. Salam atym. Elhamdülillah şükür. Gijäň haýyr bolsun. Salam. Jaň hocam soran boldumy? Ýok, sen sorama ýok şu öten akşam bäsiň gürrüňi de. Eee Hajy ahun öten akşamky bäsde ittifakan haýly-da gowy boldy. Ýaňky bir doganlarymyzy äkeldik. Bir doganlar ýeke ýemedip otyrdy. Fezany biraz ýemedip otyrdy. Biz diýdi aga diýdi. Ahun aga bilen diýdi işgal ýok diýdi. Fezaýa hususyda diýdi oturşak diýdi. Hop men şu goly şondan aldym. Beter gowy. Ondan men aýtdym inşallah diýdim mowzugyňy belläň diýdim. Inşallah Ahunjan bilen oturşyň Fezany diýdim siz bykyl edibem bermäň diýdim. Inşallah bir açylyşyň diýdim. Nähili maslahat Ahun aga? Beter gowy. Asmanda gözläp ýören adamyz. Indi Ahun aga men bir zat bir zat aýtjakda. Ýaňky sen bir gowy mysal urduň-da, sen diýdiň bir köşde gir diýdiň, her ýerde bolsa-da köşde tutýar diýdiň-de. Indi ýaňky doganlarymyz gelýär näme aýdýar? Gelýär diýýär, hawa diýýär, filan ahundan ejaza aldy gelýär, filan hüjreden ejaza aldy gelýär. Ahun aga bir pälwan eke wereşek bolýar. Taýpasyndan ejaz alyp gelmeýär. Özi ejaz alyp özi gelýär. Indi näme diýjek bolýan Ahun aga şu adam şu dostumyz Fezany küllen muteşennij edip otyrlar. Başda elbetde bular galara geler elbetde meň aleýhime-de goýarlar weli men aýtjak sözümi olara-da aýdýan saňa-da aýdýan. Näme Ahun aga şular bilen otur. Edämi diýme Ahun aga diýme hüjre hüjreden ýa meselem ussadyndan ejaza al diýip etme şoň bilen bir oturşa goý. Hop betde mowzugy-da özüňiz belli ediň näme mowzu wagt goýuň e meselem bir täýin ediň bir fazaýy hususyda oturyň Ahun aga men elbetde öten agşam şuny wadany aldym ha men şolardan. Aburjan, beriň wede. Ol adam iki oturşak ussadyny täýin etme bir muşkil zat däl. Göreşde-de ki halypaň kim diýilýä. Göreşeňde obaň belli. Göreşeňde taýpaň-da belli. Bilýäňmi? Bize göreşen adam orta çykyp, ýolma taýpadan özi ýolma bolup gidemde ýolma bolup gitýäs. Ýogamda ýolmada men ýolmanyň tarapynda oturýan, gaňyrma ýere gaňyrma tarapynda oturýan. Geljek adam kimiň tarapyndan gelýänini belli eder. Asmany ýere getirjek bolup duranak, ýa ma saňa diýsem mana hem bir milliard harç etjek bolup duranak. Iki kelam keplejek men palan tagsyryň tarapyndan, hüjräň tarapyndan gelýän. Göreşde-de kimiň tarapyndan gelýäniň belli edilýär. Gargydan bolsa gargydan diýilýär. Düşündirip bilýärmi aýtýanymy? Bu bir gürrüň. Ikinjiden Bak owadan ge Ahun aga sen o diýen sen dogry ki bir owadan bolsa o mälim o pälwan haýsy owadanlygyny. Ýene näme diýjek bolýan Ahun aga bu jerýan deren diňle bişlere ulamalara hiç towhin edilmeýär. Her näme towhin edilýär şu peýişlerden towhin edilýär. Hop onnoň diýenmäne eger şum şu adam bilen sen otursaň men öz nezerim nezer şahsymy aýdýan bagyşla şaýat binenleriň başga nezeri bolsun. Şuň bilen otursak külli bir zatlar açyljak ýaly-da, indiki defa meselem bir adam ýerine otursaň, hala başda her tarap bolsun, ýerine otursa dige gürlejek däl ýaly bolup dur-da meň göwnüme. Baburjan, Gurbanlykda öwde getirip berseň üç däne tokly seňki. Tamam işte. Wah olardan ýene guralça alanmadym Nahuna. Eger men işgal ýok men erte agşam live goýaryn nesip bolsa. Live goýaryn eger bir wagt sende geljek eger maslahat berseň sende gel oda gelsin. Erte agşam işale men seň live'yňa barýan. Molla Hemze musulman doganymyzy getir, biz şony öwrenjek zadymyz bar. Munazyramyz ýok. Şo bir bar ahym mana munazara şo zat özi bir Ýok, sen men men peýjimde Ahun aga men peýjimde munazara bolmaýar. Şon peýjde munazara bolmaýar. Geliň şo ýemeler açylsyn, ýemäge wagt çagaşyňyzy belläň. Bir bizem bir açylalyň bir. Erte agşam biz şony öwrenjek zadymyz bar. Biz şimdi daýy embat diýip bir gürrüň ölüleri çagyrsaň bolýar diýýär. Biz Hudaý saklasyn diýdi. Biz Hudaý saklasyn diýdi. Şu ertir agşam düşünsin, düşündirsin şu bize näme diýýär. Şu zarf bilen men ýar düşünjek öwrenesim gelýär. Hem de bilip batamda. Mende de 5 ýyldyr ylmy-da kän bolmaly adam. Şu öwrenesim gelýär men şunda. Ertir agşam şu düşündirsin. O da bizi gürrüň edersin inşallah. Ne daýanmadym, ne de açyklap bersin. Men de şaý 3-4-5 zat soraýyn özünden. Muňa näme diýen, muňa näme diýen diýip. Hätmi ertir agşam çünki maňa düşündirsin şu. Ýene ahyna diýdim, men şo ýemäni hökman şundan oturşyn, şon men o Seýfi doganym bilen de Hemze bilen de gürrüň etdim, men Fazaýa Husulyda oturýan diýip şu goly berdi maňa. Tamam inşallah. Indi eger bir wagtam bir wagtam meselem gelmese-de meň ýemämde wideo zahire bilýäňmi? Tamam. Judagana zahire etip goýdum ki bir wagtlar ýemesere diýe. Inşallah ahuna siz otursaňyz, siz otursaňyz maňa-da toýum boljakda. Baba maňa-da heý bir hajme sangini maňa toýun edip otyrlar bir entek bir entek adamda bar hala işim ýok sowatlygymdandyr bisowatlygymdandyr toýun edip otyrlar bilýäňmi? Inşallah şu toýlardan galarmykam diýip men bir kellämde ýemem bar da ahuna inşallah etibar galaram. Bolýa inşallah. Bolýa ahuna köp minnetdar. Inşallah men bes montezer men ahuna inşallah nesip bolar. Ertagşam inşallah men siziň bolýan. Allah ömür bersin. Bolýa ahuna men wagtym ýemeder. Bol. Sag bol. Ya Allah. Hop. Ay İdris'e amutu menen vurup ýadyrdım dogrusyny gurjak ýa. Alança tarap vurdum. Musulmanlygymyzy ýeke-ýeke ugruna vurdy. Başga live'da 3-den 4-den gelip dur, hiç müşkil ýok. Rahat gürrüň etýär şeýle. Orayly. Allah. Şunda uranda birden bir gelaý adam Kuran. Birin uranda tam bolup otyrsyň. Gelen de ýok Kuran. Ondan o maslahatdan maslahat bolmaýar. Şu üç tane uraýyn men. Iki gelsin, üç gelsin, hem kän wagt alýar, beter. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Ahun näde gawman? Salam aleyküm. Ahun näde gawmanam? Elhamdülillah men gowy sesiň beter ýuwaş gelýär gardaş. Ahun näde gawmy? Sesiň beter, sesiň beter ýuwaş gelýär. Sesim barýamy indi? Barýar başyna keple göräýin, keple düşün, düşünmem. Bam sen ahun näde? Arbada. Bar bol. Jan musulman doganym. Näme hedefiň bar şu live goýup? Netije alaňyzok. Utanaňyzokmy siz? Netije kyýamat güni inşallah belli bolar. Siz aslan hiç ýalandan merdom masgara edip ýaň sene. Şeýle ne yapalım ama? Keýfetde ýat barda. Näme et? Ve keýfetde ýat Allah diýdäni. Ýatmaly ýer gabyr gardaşym. Bahun, olahun, bahun utanjak boluň. Ýatmaly ýer inşallah gabrystan eşidýäňmi? Sen ýaly adamlary ady eşidene Türkmen sährada utanýak indi gezmäne. O muşkil ýok çyk degdi aga. Baş ýer iki gardaş. Çyk degdi dä sen türk iki däne ahun özüňiz näme näçe däne ahun bar Türkmen sährada biri biriňiz bilen oňşaňyzok siz. Şony aýtda sen babajan bize iki däne ahun bilýäňmi? Bütün Türkmen sähra bizi ýeňi bilmeýän ýerde ulakan tomaşa däl şu. Hä iki däne ahun size eliňizden näme gelýä bir aýt. Men bilemok näme gelýänini oturyşmadan gorkýarlar şular. Oturyş ýok meň bilen oturyşa sen. Hop indi yzyny samsykladyň da indi yzy bolmady. Allah ýaralyň bolsun. Samsyklamok seň aslan etýän işiň dogry däl hiç zat netije alyp bileňok kelläňde agyr sen ýaly Bolýar adamlar Latypjan. tanylýa hem halkda bilýä seň näce Tamam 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 bolýar. Allah ýaralyň bolsun goý tanysynlar. Milletiň maňa berjek bir gyzdy tanyanda tanymanda Milletden aljak bolup duran zadym ýok Latypjan. Hawa. Milletden şi bir gadam artma janym çyndyr. Meni milletiň gewni üçin. Ýogsa men-de türkmen milleti gawy bolýan. Biz hem türkmen millete gaty ýüregimiz agyrýar dogrusy. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Sagmy Atyr? Gurban şükür. Ýagşymy hal? Ahunda bagşda bir salym bardy. Jan aýt öre. Ahunda bir köwüş aldym. Bagşda şu köwüşüň dibinde bir ýazuw bar, şony bir teşhis berip berseň maňa. Dola Tesir gelýär. Dola. Allah Taala adil. Ýazykmy şony? Allah Taala adil. Ha. Şunu bir şunu bir görkezeýin diýdim. Geýme. Geýme. Habara saniýe edin. Kazay mezazida başga kim habar berin, almasyn. Ha. Doğru. Bu ýene bir bir salym bar takynda. Biz bir vesailimiz bar, alma turbendi vesail bir peymankar. Hawa. Munda bir ýylyň üstünde 7 million dagy algymyz bolýar şonuň Zekadyny bermeli bolýarmy ýa bolmaýarmy şuny bir soraş. Wede zekatyň bermeli bolsa sen algyň-da bolýar beriň-de bolýar. Ferezen wede mesal uraýynda men hamana işläp ýa. Hesabymda näçe bar? 80 million bar. Algym näçe? 100 million. 180 million boldy. Bergim näçe hamana? 70 million. Galan näçe boldy? 110 million. Şu 110 million her bir puly bolsun, şu 20 mysgal gyzyla ýetse bermeli. Şu an 20 mysgal gyzyl tam 120 million. Bir adam hamana 20 mysgal gyzyla ýetse sermaýasy bolmasa, bermek gerekkä. Işläp ýa, zat edip gezip ýa, puly bar, algysy-da bar, bergisi-de bar. Çykýa, näçe boldy şu? 120 mysgala ýetse gyýmaty, puly bar ahy, Şol şol taryh bolýar, taryhlik bolýar. Gelen ýyl şu taryhy gözlemeli. Düşündip bilýärmi? Gelen ýyl şu taryhda bermeli. Alakaly şu wagt bermeli diýen gürrüň ýok. Bu bir uzagrak gürrüň eşidýäňmi? Sen telegramyň barmy? Telegramyň barmy? Men şony diýjek bol, şony ýetýär-de, ondan şu tarap bize bermeýär-de, şu wagtyndan geçip gitýär, tarap bize puly bermeýär şony. Bermese bar awede, zekat berip beren adam bolsaň. Bermese näme etýärsiň iki ýoluň bar. Şo algyň almankaň öwünçänini berseň bolýar. Şony alýançaň sabyr edip her wagt gelende-de berseň bolýar. Iki ýyl bermäpdir, üç ýyl bermäpdir, her wagt gelende şo üç ýylyňkini bileje berseň bolýar. Bolýar, bolýar. Eliň aryn bolsun agam. Bolýar Musulman. Bolýar. Bir haýyşym da bar, bir haýyşym bar, bir närsä ber, bir haýyşym bar. Şo gelende bar ya, ýakandan ýapyşyp gel bolýarmy? Zenan oglan uşak zatda bolýar, bolýarmy inşallah? Başga zenan oglan uşak zatda bolýar da bolýar, şony raýat ediň inşallah. Bolýar. Bolýar. Tapdy bolýar. Allah ýaraly bolsun. Ha. Musulmanlygymyz çykdy. Ýazgylara baraýly, bile binesip galmasyn. Tadı musulman dogan bir diýipdir, fakat akyly gorkuzýar biz diýipdir da. Musulman dogan. Meňe tejribe diýseň-ä jennetden-de gürrüň bar, jähennemden-de gürrüň bar. Hem umyt bar, hem gorky bar. Özüm-de şu duýgy bilen ýaşap gelipýän, şu duýgyny başlara ylga atýan. Baýat hem şeýle bolmaly, diňe gorky bolmaly däl, ýa diňe umyt bolmaly däl. Hawa. Mufti Merdany sorapdyr, Mufti Merdan şu gözüni emel etdi bilýän. Hamam ol wali tutupdy, gözüni emel etdi, o ham öte şondan edetdi bu tarafdan doga edin. Anda bu gün gawudy, ertir jemsin tükdüre gitjek. Şu derekde kän laýyby zady goýup bilen ak. Şol şu nura suratyny boldy. Bu musulmanlaryň sorapdy Sure Bakarany näce ýat tutar ki ýadymdan çykmasyn. Olar iki para ýarym berende. O zaman betterin zat näme? Ýat tutdy, doga namazyny goşdy. Bäş wagt namazyňy ertire, öýläne, agşama şuny bir taksim et-de namazyňy goşsaň inşallah entek-pentek bilen ýadyňdan çykyp bermez. Başga näme sorag bar? Bir sorag falan bermän gürrüň edeliň. Sada musulman doganym La ikrahe fid-din diýip bir gürrüň bar-da. Dinde mejburçylyk ýok diýen bir aýa bar Kuranda. Sure Bakaranyň özünde Aýatul Kürsiniň diýilýän. Dinde mejburçylyk ýok diýlende onda mejburçylyk ýok men namaz okajak, men sakgal okajak, men hijap çyraýyp etjek, zekat da berjek diýen gürrüň bar diýen. Ondan okaryp düşünmeli däl. La ikrahe fid-din diýeni dini kabul etmek, etmeklikde mejburçylyk ýok diýmek. Musulman boljak, bir adam zorlap musulman etmek dogry däl. Onuň hakynda bir puşam bardyr, 14 bölek gürrüňdir la ikrahe fid-din hakynda. Şo işe story goýaryn, towudyp gulagyňa salsaňyz, Allah nesip etse, gawy peýdalar bolar inşallah. Hop, özlemizden de birini getireýin ama Seýewýana gelip gitdi muň. Abdülhamid gelsin. Ýene Gafurjan geljek diýipdir. Bu ne? Indi getirip bolmaýar. Selamun aleyküm. Salam aleyküm ussat. Aleyküm. Hemişe gawmy? Elhamdülillah ussat. Hudaýa şükür. Salam otymy? Gaw gaw. Näme sen? Gurun Hudaýa şükür. Elhamdülillah. Bagyşla ussat. Sualyma ýok. Ýaňky Gafurjanyň gürrüňiniň barasynda. Live-da ekseren derdim şu live-da goýaýylýarlar-da bir live-da bir boljak zat diýer agam bir hiç ýerde bir bolan zat diýer bi. Ýok. Bu bilen hiç zat muşkil hal boljakka. Aha bir nefer seň aýtşyň ýaly göreşi bilýän adama näme parh etýär? Bäş beter ho bilýärler. Şu gadyr ylymlary bar, zatlary bar. Ondan soramda hop ol kimiň tarapyndan geljegini aýtjak diýer. Oham Men ke seň tarapdaryň, men näbileýin şu wagt şol eger utsa-da, utdursa-da men kimiň ýakasyny tutaýyn şo tadan. Dogry. Bir-de bir aýtýaň bir kaşke bir ahun bir ulama bolsa bir ulakan bir serşinas bir zat bolsady. Hä palany ýow bi diýsek. Ýok aýby ýok. Şu wagt men sen bilen munazyra gelişýämi şu wagt men sen bilen oturyp şu wagt munazyra etjek diýýän. Aýa bir täsiri bolarmy şuň hemede? Mollasy bolsa bolsun, kimiň mollasyny belli etsin, kimiň tarapyndan gelenini belli etsin, inşallah bolar inşallah, bolar. Hawa, şony aýtýas a biz indi bir tarapy bir belli bolsun lagal diýýäs. Biz-de hop indi heme wagt şuňa gözleşip otyrys. Öňki ony diýdiler, haram diýdiler, ýene bir zat diýdiler. Hulasa ona bir formraga sawdylar özleri. Bolar. Hop indiki-de geljekler gelsinler bir tarapyn bir belli etsinler, zat etsinler bir biz tarapymyz bir bileyli kimdigini näme diýip gelenini. Boldy Hamitjan gözüň ödedi. Bolar inşallah. Onda-da ýaňky gelen bende huda siz näme emäňiz bar diýýär-de. Şahsy men özüm aýdaýyn, men özüm öň bir näme diýeýin namazym etiberip ýa binamaz gezip ýören adam diýä, öň-de namazymyzy okyp ýörüs, elhamdülillah Hudaýyň ýoly diýip ýörüs. Weli hop şu tabligler bilen, şu zatlar bilen ine hemme zatlarymyz öňki etýän zatlarymyzy artdyrdyk. Sünnetler bardy bilmän ýördük hop e, şu gadyr günäsi bardygyny zadynyň terkiniň. Hop olara ýabyşdyk. Hulasa emetdik. Elbetde hop bu bir näme diýeýin seňe bir adam diýýär öňräkde bir gelip bir fehaşi eden oglan şol oglan şu. Şeýlemi? Şol oglan Hawa, şol oglan şu fehaşi edip bir emedip bir öňräk bir birki gezek Birki laýwda poçter hem gelendirle. Şolaň biri şu. Aha sen bilen bir şulýak oglanlary ussat biz bir kişi neferini peýgiri edip gördük da. Şu adamlar hatda öz öz jamaada, öz mantagasynyň içinde bir erzişi bar adam diýe. Onda gelip dine diýanata gelip nezer berip emes ýa-ha sen kim ki bir gelip bir nezer berip-de, hawa sen gerekkä aýryl diýip. Indi hemme tarapdary bar, meger kararmy näme elam edilmelimi ýa serşumary bolmalymy? Bir nefer hedaýat tapsyn. Bir ýyllap sen zähmet çekip ýöň. Eliň agyrmasyn baganda zähmet çekýäň sen ýalak edip duran adamy göremizok biz bir şunjirek malyndan janyndan goýupda şu gadar zähmet çekipde merdim üçin hak üçin şeýtdirip durany göremizok hany bolýan bolsa şu wagta çenli indi hemme wagt bolardy goýardyla meger laýw haçandan bäri bar näçe ýyl boldy laýwyň bardygyna hulasa instagramda nöwşä hulasa whatsapp bardy ýene bir zat bardy etjek bolsalar indi hemme wagt bardy Ederdiler karar däl kim etmem bir nefer eger hedaýat tapsada bir nefer. Bolýa eliň alma hem birde şo munazara barada aýtdym biz indi sen tarapyňdan emes dos bir belli bolsun tarap kimligi näme diýip gelýäni kimiň tarapyndan gelýäni bir haýyşdan şo bir belli bolsun merdime. Bir şu gömraýdan zatdan bir etdele şoň yzyna düşüp ýörärler bilsinler de kim tarapdygyny kim nemedigini. Bolýa. Şony bir gaýrat etseňiz. Bolýa Mitjan. Jazakumullah. Bolýa, bolýa. Bolýa, ha. Itelekde gelinler öyle. Hacı Musa kör. Oraya Hacı Musa kör. Öksüzüm, öksüz da vurdum bendeni. Gelinmän galýar. Etekdäki durarla ol geldi daşly. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam we rahmetullah. Sagmakyň. Gorgun Hajahun. Alhamdulillah, gaw gaw men halyň. Alhamdulillah Hudaý şükür. Ýaş dämi, gamammy? Gaw alhamdulillah. Gaw alhamdulillah. Salam aleykum. Ha. Yo beter begendim. Alamat. Azahun e, Metincan e, Mowrutda aýtjak boldum-da. Salam aleykum ussat. Ey gözüňe den Hacı Musa ýok bolsun şular. Ýo, biz inheme muntazerdik. E, bir nefer çykdy, wagan begendim. Kim elam etdi, men diýdi amada diýdi. Wagan ozal Meti ýaňky kän kabulçylygym ýokdy. Indi Metinjan diýen men, Metin dämi şo? Molla Metin. Ýok. Ýo, bagyşla. Molla Hemze. Hemze, Hemze. Hemze molla. Hemzejan diýen şo diýeni bäri. Elam etdi-de men barjak diýdi. Heý göre begendirdi bizi. Hop, inşallah ýaňky aýtşyň ýaryp özünde mugyýetini belli eder, belli etmese ki onda keýfiýeti ýok, bolmar al. Ýok bolmar. A inşallah ol ki nirden gelýär, nirden gelýänini elam eder, inşallah o sen bizde barar oturar garşysynda ol mugyýeti belli bolar da inşallah. Eger wagan oň aýtýany çyn bolsa bizde bizde barar şoň yzynda oturarys. Bolar Hajy Musa, gözüňe derdi. Bolar. Ha. Ýaşda özüň Azahun. Ýok, gawy, alhamdulillah, gawy. Hudaý sana köp şükür bolsun. Allah kuwat bersin. Bolýar Hajy Musa, gözüňe derdi. Saňa ýalkasyn. Haýyş etýän, bolýar begendik. Inşallah muwafak boluň. Bir näçe kepdeden gat boldy. Bolar inşallah, ýüzüň ak bolsun. Şu gürrüňler meni aglatmajak bolýar. Bu da bolar ak bolamy. Musulman doganlaň Saýt ýürekler doly şulardan. Hop, näçe adama tadan gurduk bolmady. Şu bendeleň indi nobaty. Göreli. Nimetullahi Bürokrat. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Aleýkum esselam. Salam Gowdamyňda? Elhamdülillah. Jamsyman ogul. Allah kuwat. Ussat bir soragym barda. Jam. Şu e, Seyfiler musulman bilýäň bilmeýäň ussat? Seyfiler, Seyfiye biz şigalarda musulman bilýär kardeş. He, olam ýa şu etýän tährikatlaryň zatlaryň diýen bir medeniyeti bolmadymy ýa näme? Näme? Öwre Seyfiler kän diýen. Kän diýen diýeni kän mesela men Seyfiler Muradyn post goýýan. Allah ýaran. Story goýýan. Wojdan tenha mahkeme iske niýaz be gazy nedaret. Men başladym. Hawa. Men başladym. Şony aýtýan. Hawa, sen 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 terk etseň bolmaýar şony. Biz terk etjek. Biz de gürrüň, men şol gürrüň agzajak ya. Goýan aksa-da doly agzap durdy diýip. Ne aňyrdan gelýär sen şu sewiýäň hany kepejek diýip, men sen şu ne sen agzyň baglaýyn. Çykaryp goýbersem-ä başga bir zat diýýär. Çykarman sen agzap durdyň, sen näme diýýän? Ola da şo. Yo aýtýan dogry ýöne men diýen medeniýet bolan ýarakly. Indi bardyr bir ben tek Sorag jogap berdi. Baba sorag jogap men dogry aýtdym boldy. El çekinşilerden gulak asardy men näme? Yo indi sen her zadyň bir mähdudiýeti bolýar da meselem bir medeniýete töketseň gowy diýende her kimde ne seýfiýe men özüm dogry seýfiýe tarapdary seýfiýeň adamsy diýen ýaly. Weli derhal surat bir medeniýete tökense o men o tarapyňkyny täýit edip duramok ha ussat. Düşündirip bilen men durum. Olaň etýän dogry diýmeýän. Men madara eger dikkat eden bolsaň men madara özüm Galandarabatdan. We Galandarabatdan saňa hiç güni zat ýokdur. Gelýärmi? Ýok. Galandarabatdan hiç daýybyňa gelýän ýokdur. Ýok, ýok. He? Ýok, ýok gelen. Ýokdur. Bu da öler bir e, şu ýaňky Seýfiýe saňa näme ady? Metinjan. Ýaňky Sofi bardyr. Molla Metinimiz. Aa, Metin Sofi. Aa, Metinjan. Ol beýle özi beýle bilmem, biziň maşgalamyzda nede bolsun, bilmän ýerden tanýamak. Her surat. Bir özi bir äki, ýani özi juda gana bardyr, özi bir urup berdi. Ama habarym bar. Düşündirip bilen men zulmy. Habarym bar. Eger habarym bolsa hiç hiç bir ussatlardan, biziň ussatlarymyzdan, biziň howzelerimizden hiç haýsyna bir mujewez ejazasy ýok ki bardyr. Şeýdip saňa töhmet ursun, semlik bardyr, zat etsin, jedel etsin. Özi bar, gelen Metin Sofi meň näki zadym bar. Gelsin maňa aýtsyn haýsy howuzdan haýsy bir e, ýerden gelip Seýfiýan tarapyndan gelip Badyr seni urmak haky ýokda. Şu memnu boldy, hiç kim hiç kim urmak memnu etdiler. Ýöne wede Yani öz aramyzda. Sada wede ýeň aýtýan zadyň bir. Ýöne Badyr o sen de bir buzurk bar etseň diýende öz nezer şahsym aýtýan hiç çäkim ýok. Sen her näsen ylmy okaýan adam biz ýene bir häkide. Nezer şahsym şu ki sen de aga bir hesap edip berme sen tarap howzaň tarapyndan gelmeýär. Bir bir ähli guruhyň tarapyndan gelmeýär. Şahsen bir gelýär, şahsen gelip bar semlek badyr dergir bolýar. Bename seýfiýe we ýa bename işim ýok, başga bir howzaň ady bilen. Ýani mustagimen howza ilmiýe sen galandarabat, ýani bilen başga bir howzadan ady bilen semlek gelse mustagimen gürrüň etsele onda bar näme bolýar? Onda sen dogry jogabyny berip bilýäň, ne tarapyň belli da. Muny tarapyň kimdigi belli däl. Erse sakgalyň syryp gezsin. Sada wede sizden-de bir gerek zat bar. Sizden ýalňyş ýalňyş edilen bir niýe zat bar. Awala wede o-da o sada Wehep pälwan ýaty men halypa diýip hulasa hulasa o-da özüne bir eddaasy bar. Bir gürrüň. Ikilenjiden-de. Bu tane Hasan ahun Tahyryň ejaz mekepläni wede Hasan ahun Tahyryň oglanlary Hasan ahun Tahyryň oglanlary şu molla Metin bilen salamlaşyp ýene bir zat äkit çekdirip Şu täýidi emeli daşla. Ikilenji, ikilenji görüň. Ýok, ses. Ejaza berme. Ol hetmen men gulaklary ýetirer. Ýok, gulaklary ýetirer diýen, Döweyim muradyňy. Üçünji gürrüňde boldy, üçünji gürrüňde şu. Hop aga, o başdaky Seýfi dogany kabul etmeli dämi? Geltildi, elan beraat etildi da. Aga, şi biz hamana Ahmet ahun tane men diýsin. Men galandabatda Abdulahun gök men diýsin, falany men diýsin. Aga, biz Seýfiýe bola-bola şu biehtiramyny biz kabul etmeýäs. Aga, şu şahsy iş edip gezip ber diýip barahym elan etseler çykda. Ahmet ahun tagsyr tüwelemeden bir gije barahym şir bolup kepledi. Erteki günden beýlesini beýläk boldy. Oňam şu hemme siziň adyňyza tökenýär, gardaş. Sen isleseň sen biziň şeýle ol. Dogry. Dogry. Ýöne diýende ussat diýene sen men seňkin dombar et diýende sen istorylaňy, postlaňy. Olam bir şahsa sen men kulli teýfi seýfiýeni urýaňda. Men şoňa her bir narat bile dogrusy. Hadi oňa şek ýok. Men kulli teýfi kulli sen sen Seýfur Rahman Seýfur Rahmanyň özünden tut tamamy kulli teýfi seýfiýeni urýaň. Bir şahsa dogry dälmi? Hakykat şeýle. Men Seýfiýäni Olam manasyny kabul edemok. Her bir tekde. O sen o kabul etmeýän dogry dälmi? O kabul sen kabul etmeýän. Bizde bardyr biz diýdik agşy kabul etmeýän özümiz ýanymyzdan da öz ýanym söýlen sen kabul etmeýän. Olam şun ta ahyry ömür şun urup gezjek bu şun bir biljek bolan öz nezerimde şahsy öz nezer şahsy faýda. Şahsy soru sen. Bilýän haýyş edýän o da Eşrefeli Tanewi rahmetullahi aleyhden bir meseläni sorapdyrlar. Eşreful Jawab diýip bir kitap bar. Şu terjime farsy-da boldy. Şonda şu aýtjak emetlerim bar. Şondan sorapdyrlar, Jenap. Eş-Şefii Tanibi rahimehullah, Lo şu tammy bedgat, bedgat, bedgat diýip ýaň, haçan töketjek muny diýipdir. O-da diýipdir, siz bedgatdan tökediň, biz töketýäs diýipdir. Ýogsam başy diýipdir. Aga, siz özüňizi ýygnaň, biz töketjek. Siz töketmeseňiz biz näme edýäs? Biz siz gördüňiz, sögüp oturjak, depeläp oturjak, halan kemiň aýdyp oturjak, biziňkiler kemlemedimi? Men ýüzden 98 maaf etýän. O jawan oglany saklap bolmaýar-da. Men hatda bir arada şol ýaňky adam Ababili gözüne döndüm. Şo bilen kepleşe, köşüdip, bolýar diýdirdim şoňa bir forum. Siz şu molla Metinize eýe boluň, aga. Bizde gürrüň ýok. Siz el çekmeseňiz, biziňkilerde bar-da, näme etmeli? Açyk. Hmm, açyk gürrüň diýsenem. Açyk gürrüň, siz ýaly Boldy. Aga, onda sadaja gürrüň şu wada. Ýok. Sadaja wada, o gezek bar hem bir däne, bir däne häk goýdular, post goýdular. Aga falan tagsyr gelip Molla Metin siziň adamlaryňyzdan näha? Molla Metine gelip saman ýygnap ýa Allah kuwwat bersin, bikardan Hudaý bizar diýmäni ýazýa. O sen Metin jan beýtme mallym diýenak şo. Ilerki gaýratysy ýok, hol erken at tutma bolýan diýende hemmesi Ýa men bir şahsa öyle de aýtdym, etýän işiň dogry däl, ýalňyş däl. Küllen diýdim, Badyra biz ýurtda gaşagyň tagsyr diýdim, naga zähmet çekdi, naga e, otalarda zähmet çekildi diýdim, sen diýdim, Badyra bir şahsa bir razaýla, ben ihtiýaj ýok diýdim. Eger jogap berjek bolsa 10 ýyl öňçe sen bir şahsa äwwelin towhidiň edegiňde Seýfiýek Badyra Şeýh Ahun jogap berdi. Ondan soňra Galandara gat etdi, saňa jogap bermedi. Aý diýdi, niýaz ýok diýdi, bize kabul etmeýär tarap diýdi. Ondan goýsy özi näme etjek bolsa öz ýoly bilen gidibersin, biz öz ýolumyz bilen barýas diýdi. Allah Taala kimki dogry etjek Allah Taala bilýär diýdi. Dogrymy dogry däl, Allah Taala özi äkit diýýär, Rahman Rahimin. Ýalňyş da bolsa Allah Taala biziňki bir ýerde geçer, inşallah bir gowy ýerimiz bardyr, bir eden ýerimiz bardyr. Biziňki ýalňyş da. Inşallah ýalňyş däldir. Belki Allah hemmeleri geçsin. Men Hudaýdan ama geçsin. Senden bir şey Men Allah'tan geçini Men bir şahsı öldüm. Mesela öldüm bir şahsı dibadım, näşti dibadır, ortaştım, salam ettim dem. Ama ýöne bardyr, ýan haýlarym da bilmeýän bir beter tohin bolýan diýen ha. Ýani ölüm bardyr, gynanýan, etýän işiň özünden gynanýan, narat bolýanym bardyr. Türkmen bir aňla bir elahi jemgyýetde 3 million jemgyýetimiz bar. Ama men, men bazar başga ýurtlarda gördüm. Başga bir aýdaýyn ondan soň äkitmeýin eken. Men maňa äkitme wagtyňyzy almaýyn. Başga ýurtlarda da bar da, ama başga zaballar meselem görýän da, bularyň arasynda meselem 70 millionyň arasynda bir yhtilaf bolup düşýär. Dogry dälmi? Biz özümiz aňrymyz bärimiz belli. Dogry dälmi? Hop, mesela Seýfi ýalňyş dälmi? Seýfi ýalňyş bolsa bardyr-a, bir aýdylýar goýýar, men özüm başy äki zatda aýdylýan goýýan, Seýfi ýalňyş, ýalňyş, ýalňyş. Şu 10 ýyl bäri şu ýalňyş, ýalňyş, ýalňyş diýip gelýän. Äşen bardyr-a, kädirende höwri şetdet urýan şunda. Ýani bardyr-a, bulan özüm diýen, eý Hudaý öz imany adam şek şek diýýär. Indi men iman bolamymy diýip. Şol tagsyrlaryňyzyň biri näme diýdi? Ite görä biziň itimiz bar diýdi. Bagyşla bela nisbet. Şol kepini aýdasym gelenok. Ite görä itimiz bar diýdi. Gelsin eýe bolsun adamlaryna, desti beýet beren adamlaryna eýe bolsun. Şulary ihanet etdirmesin. Men özümiziňkileri men ir wagt sakladym. Ýene-de saklaýyn. Şular siz öwre geçip, başlan özleri töketdirler. Biziňkilerden haýsy biri jyk etse. Wagty ki bular tökedenak, bular saklap bolanak, ussat biz bagyşla diýip durlar. Men näme diýeýin onsoň? Wagty men haýyş temenna bilen Ababil razy etdim. A soň post goýdy ahyr bu. Aga men şeýle şeýle diýdi. Siz şo mugallym etdiňizde eýe boluň. A eýe boluň agajan. Tagdyrla eýe bolsunlar. Olar kim? Kemal Ýahun tagdyr, Gurbanpur tagdyr, Emjid Ahun tagdyr. Şuna şuna desti biýet beren şuna däl meger näme? Meger durup äkit çekdirmedilermi? Gelsinler eýe bolsunlar. Men özüm eger goýdurmasam şular. Men özüm beşäksiz gapdyny goltugyny girýänlim keden ýogsa madara ol e, beýle çykmaly däl. Der her surat men ol madara e, şunda mene peýgir bolar. Çeş. Gaýrat edin. Giýen herli bolýar. Muvaffak muaýýet bolsa. Musulman dogan sen sesimi eşitýäň? Salam aleyküm. Aleyküm selam. Salamatyn. Dijan gowmy gurgunmyň alma Allah kuwatda. Bagyşla sen gödeşletip goýadyk. Ýok, haýyş etýän näme, gowy zat, ýagşy zat gözläp otyryn. Ola gaty otyryn. Aýda salam. Of diýdi, şu gurbanlyk üsi-de indi gürrüň edilip otyr, şu wagt mal alynmaly, zat edilmeli. Şu mal, mesela, hetmen şu Iki kürek bolmalymy Mensur şu iki dişmi iki ýyl dolmaly diýemi ýa meselen heýkelli bolsa ulkan mal bolsa şo kabul bolýamy bolmaýamy. Seň adyň näme bagşy şony bir aýt sen maňa. Men adym Enaýetulla Elizade. Tamam, o bir men çykarjak bolýan, bende çykybilmän. Wede Enaýetulla jan, sygyr bolsa hetmin 2 ýaş dolmaly. Goýun bolsa, daýaw bolsa 6 aý hetmin dolmaly. Bir gün de kem bolsa bolmaýar. Daýaw bolmasa goýun geçi bir ýyl dolmaly. Geçi kädi hoplugyp bir ýyl dolmaly. Hawa. Aý bir şony soraýyn diýdim. Ondan soň aý bir irden bärde bir seni şo zadanda görüpdim birsi. Ýokarda kitaplaň bardy, aşaga getirişdik, zat etdik. Şondan şo görüşüm aý şondan bäri bir görüp bir salamaleýk edeýin, kepleşeýin diýip otyryn. Ondan soň bir armanlap kuwwat bereýin diýdim. Salam bolsun, sesiň aşna bolsun, ýüzüň ak bolsun. Werde ondan soň şu alan şu zatlary diýende, alan şu seýfiýe peýfiýe kepläp otyla diýende, her zadyň içinde pul bolsa, daşyna adamlary üýşürýärler-de. Alan sen Hudaý şükür aga biz özümiz aga her kimi görýek, bilýek. Aga bir adamda aýyp bar. Bilýärler ha şu ýol şüjre şüjre. Aý ýok-da babajan diýe. Falan iwen falan falan et. Diýe o gitdi, oňa gitdi diýe. Adam bir näce tässuplary bar. Ýöne Allah kuwwat bersin size gaýrat ediň. Dünýe maly arada barlygyny men bilemok elbetde ondan meň habarym ýok. Bolýar Allah ýüzüňi ak etsin. Jazakumullah. Assalamu alaykum. Aleyküm. Bir häkimizde bolup barýar. Üç daýyga ýarym medende bar. Bir medende de boldy. Barmy? Meni ýadakladym. Meni ýadakladym. Üç daýyga da bir musulman dogan bolsa. Salam aleykum. Aleyküm. Han oğlum tamam. Elhamdülillah sapamanım. Üç daýyga wagtyň bar. Hulasa muhitçe gaýdan näme üçin? Tamam eder. Men soragym da özüm hulasajyk da şu ozalkyda bir soragdym bilýäňmi? Hawa. Şi geçenki post pasukda men laýwyňa giremde şonda sen aýtdyň ki, olaň adyny tutup bermäýin, laýwyna girip görmäň diýdiň-de bilýäňmi? Aha, hawa şeý diýdim. Ha, şonda bir bäzi ýyl hop bert berdaş edipdirler. Meselem, story goýupdyrlar, käwagt siz nädip şeý diýip aýtdyňyz, wagty biz aýdamyzda hakyň öňüne geçjek bolýar diýip aýtdyňyz diýip. Şoň bir menzuryň bir düşündirip berseň. Aga, men olary ki bi edebi etýärler, bi hormaty etýärler, dogry elmi ýok, öw kitabyň öwranyny kesýärler, bir zat etýärler, şolaňka barmaň diýdim. Olaň ulamalary, ahunlary, mollalary laýw goýýan bolsa, baryň, gulak asyň, Gyzawat ediň, intihap ediň agajan. Olara biziň hiç gürrüňimiz ýok. Munda bolsa men şägirtlerime şo nesihaty berýän. Hatda siz ikimiziň öz ýanymyza gelýäň, her bir testden gelýär. Biz milleti başa ahuryndan ürküzen ne? Olara ki, her ahuryň ýanyna barsynlar. Meniň muşkilim ýok. Gitsin takyk etsinler. Hakykat tapmaly. Her gün jennet jähennem öwde mamla bar. Bulaňka barmaň diýdim, bular ihanat, töhmet, biedebi bir zat. Ýalandan, ine-de amallahum neşot diýe, diýe, şeýik bilen diýe, Bilmeýän şo live-da bar diýýär. Wallahi billahi tallahi meň peýji peýkim ýok. Iki däne bar peýjim bar. Biri şo şi, biri de bar ahun Hafyz Jemil live bar. Live-den düşýär. Oň ady-da Sofa Allaýady. Men şu ýalançylaň, şu kitabyň öwnadyny kesýänleň, şular iki ybadat okyjak bolup baran suratynda öwnadyny başa gaýlap beren Men şulaň laýyna barma diýdim. Ol ahullaňka barsynlar, gulak assynlar, tahkyk etsinler. Her kimde akyl bar, fikir bar, duýgy bar. Şu tolusynda baýat bar ahyn gözleşme bolar. Boldy inşallah. Wagtym köpelip bardy. Boldy. Hop, musulman doganlar. Jazakumullah haýr. Bolýa, bolýa, bolýa. Assalamu alaykum. Aleyküm. Musulman doganlar, wagt hem dolup bardy. 59 daýyga boldy. Ýa hem gaty eden kabul etsin. Bir musulman doganymyň göwne degmek ýadymda ýok. Men şerigat dehilen durka göwün görmek hem ýadymda ýok musulman doganym. Bu taý her kimde bolýandyr, bularda adamçylyk gahar getirip bir zat diýer. O ýan bu ýan bolar. Bularda adamçylyk durka zat kemçiligini maaf etsin. Garaz yzarlaň ulamalaň gürrüňini. Hak bilen batylyň arasyndaky gürrüň inşallah hakykata ýetmek bolar. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.